Gepleýär Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündüligi gepleşigimize dowam edýäris. Berdimuhammedow media ýolbaşçylaryny bir hepdede ikinji gezek tanqid etdi. Türkmenistanyň prezidenti Medpugat ýolbaşçylarynyň işine şol sanly olaryň käbiriniň tertip düzgünü bozmagyny nägilelik bildirdi we ýene kadr çalyşyp käýinç we soňky duýduruşlary oglan etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 10-njy maýda geçiren hökümet maslahatyna ministrler kabinetiniň başlygynyň medeniýet we medpuat barada gorunmasary Bahargul Abdiyewanyň gözegçilik edýän ulgamynyň ýolbaşçylarynyň işlerine gözegçiligi gowşadan onu aýtdy. Garamagynaky ýolbaşçylaryň işine gözegçiligi gowşadan üçin näilip vice-premiere käýin jyglan edildi. TDH prezidentiň ýolbaşçylary bildirilýän talaplaryň derejesiniň peseldilmeginden nägilip bolandygyny belleýär. Döwlet başlygynyň pikiriçe ýolbaşçylaryň bir näçesiniň garamagynaky düdümlerde düzgün tertip köprenç bozulýar. Dürli yaramaz ýagdaýlara ýol berilýär. Emma habarda bu yaramaz ýagdaýlar anyklaşdyrylmaýar. Şunun bilen baglykda prezident wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, işde goý beren düýüplü kemçilikler üçin Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň başlygy Akmurat Hudaýberdi we Berk Käýinç oglan etdi. Şeýle-de oňa ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek üçin soňky gezek duýduruş berildi. Prezident Berdimuhammedow medpuatyň işinden hususan olaryň ýurtdaky üstünlikleri ýeterlik beýan edip bilmezliklerine nägile bolup Bahargul Abdiýewadan öňkü vice-premierleri hem ýygyderlik käýinç duýduruş beripdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimize dowam etdirýäris. Mikrofonyň önünde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň orta mekdepleriniň we çağalar baglarynyň ýolbaşçylary bilim we terbiýeçilik jaýlaryny awatlamak işleri üçin enatalardan pul ýygnap başladylar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabata habarçylarynyň biri habar berýär. Maý aýynyň başyndan paýtagtyň mekdeplerinde şeýle-de çağalar baglarynda her çağadan 200 manat möçürinde pul ýygnap başladylar. Bu pul terişdesini mekdeplerde we çağalar baglarynda şol sanda okuw klaslarynda, koridorlarda we jaýlaryň öň tarapynda awatlaýyş işlerini geçirmek üçin ýygnaýarlar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 13-nji maýda gurrun berdi. Azatlyk Radiosunda paýtagtyň haýsy mekdeplerinde we çağalar baglarynda pulun ýygnalýandygy barada anyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Belep geçdik 13-nji maýda Türkmenistanda dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe möçürinde saklanyp galýan mahala Aşgabatda gara bazar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 18 manat 70 teňeden satyn alyp 19 manat 20 teňeden satýarlar. Çağlaryň enatalaryndan ýygnalýan 200 manat resmi kursy 60 gara bazarın narhynda bolsa 10 Amerikan dollaryna goloý bolýar. Habarçynyň sözlerine görä mektep ýolbaşçylary bu puly esasanda şu ýyl 11-nji klasy tamamlayan okuwçylardan almaga synanýar. Mektep ýolbaşçylary munyň üçin käte okuwçylary gorkudýar we olary haýwat atýar. Mektep ýolbaşçylary şu ýyl uçurum boljak okuwçylara basyş edýärler. Olar ýygnalýan puly beresi gelmeýän okuwçylara attestatlarynda, orta bilim hakyndaky şahadatnamalарynda üçlük baha goýjakdyklaryny aýdyp haýwat atýarlar. Attestatyňda üçlük baha bolsa Türkmenistanda ýokary okuw jaýyna girmek hassa kynlaşýar. Şol sebäpli çağasy şu ýyl okuw tamamlayan enatalar islendik puly tölemäge taýýar diýsek de boljak diýip habarçy aýtdy. Habarçy mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylarynyň ýygnalýan puly bermäge maddi güýç ýeter bolmadyk enatalardan bolsa guruluşyk materiallaryny alyp bermegi soraýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Enatalar bu ýagdaýdan ören nägile, sebäbi olar ykdysady kynçylyklaryň ýeti duýulýan adyk we senaat haritlarynyň gymmatlaýan döwründe güzeran aýlamagyň onsuz da kyndygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde we çağalar baglarynda tomuz paslynyň öň ýanynda çağalardan awatlaýyş işleri üçin pul ýygnalýandygy barada Azatlyk Radiosy indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýär. Mundan başga ýurtda mektep okuwçylaryndan we çağalar baglaryna gatnaýan çağalardan bayramçylyk libaslaryny satyn almak, mektebi bezemek, köýün lampalar çalyşmak we dawara şowhuny işler üçin hem wagtal pul ýygnalýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär.
Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gipleyer Azatlyk Radiosu efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi Aşgabatyň bazarlaryna soňky bahalar, käbir haritlarda gymmatçylyk saklanýar, yerli un tapdyrmaýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçylary paýtagtyň bazarlaryna käbir ýymy tönümleriniň soňky bahalaryny öwrenýär. 13-nji maýda habarçylar howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezlenlik şertlerine bazarlardaky soňky bahalar barada habar berdi. Günnogur bazar adlandyrylýan altyn asr bazaryna bahalar, gök bakça we miwe önümleriniň narhlary ören gymmat diýip Azatlyk Radiosynyň habarçy saýdýar. Onuň maglumatlaryna görä käbir gök we miwe önümleriniň 1 kilogramyna değişli bahalar şeýle. Alma 17 manat, hyýar 5 manat, pomidor 6 manat, düýp soğun 1 manat 50 tenge. Kartoşka 5 manat. Altyn asr bazary şäheriň eteginde ýerleşip ol ýyla tarasyny altyn asr Günnogur ýagny Oriental altyn asr bazary ýa-da täze jygyldyk bazary adlandyrylýar. Bu bazar Aşgabatyň Demirgazyk tarapynda ýerleşýär. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky ikinji habarçysynyň bahaladan almasynyň 1 kilogramy 10 manat. Onuň iýeren bahalary şeýle: garpyzyň 1 kilogramy 7 manat, ortaça gawynyň 1 sansy 40 manat, biraz ulrak gawyň 50 manat, kartoşkanyň 1 kilogramy 5 manat. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky 3-nji habarçysy 9-njy maýda Teke bazardaky bahalardan habar berdi. Teke bazarda sygyr we goýun etleriniň 1 kilogramy 24 manat, odorlar 18 manatdy. Towuk buğdunyň 1 kilogramy 10 manat, onuň 100-150 gramy buz. Gazagystanda öndürilen unyň 1 kilogramy 6 manat. Yerli un satuwda ýok, hökümet pekarnylaryna iýerilýär. Pomidoryň 1 kilogramy 6 manat, hyýaryň 1 kilogramy 5 manat. Takminan 150 gramlyk çörek 3 manat, makaronyň 1 kilogramy 12 manat, günobakar ýagynyň 1 litri 45 manat diýip habarçy maglumat berýär. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Demirgazyk Türkmenistanyna etiň 1 kilogramy 38 manada, jylky etiň 1 kilogramynyň bahasy 59 manada çykypdy. 2018-nji ýylyň awgust aýynda Aşgabatyň käbir sowda nokatlaryna 1 kilogram jylky sygyr etiniň bahasy 42 manada çykypdy. Etiň soňky bahalary geçen ýylyň awgust-sentýabr aýlary bilen deňeşdirenini tas 2 hesse arzanlandygyny görkezýär. Ýatlasak Türkmenistanyň Kronikasy neşir aprel aýyna Aşgabatyň bazarlaryna bahalaryň ýanwar-mart aralygy üçin seljermesini çap edipdi. Neşirin geçiren değişli barlyklaryndan ma'lum bolşuna görä käbir ýymy tönümleriniň mart aýyna ýanwar bilen deňeşdirenini arzanlandygyny görmek bolýar. 2019-njy ýylyň soňky 3 aýyna Aşgabatyň bazarlaryna gök bakça önümleriniň bahalary 26%, konserwa önümleriniň bahalary 6% arzanlady. Ýöne şol bir wagtyň özünde miweli iri ýemişleriň umumy bahasy geçirilen barlygy görä 3 aýyň dowamyna 38% gymmatlady. Meselen bananyň 1 kilogramy ýanwar-mart aralygyna 8 manatlygynyň 22 manada çykdy. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä häzirki wagtda valyutanyň gara bazaryna Aşgabatda dollar 19 manatdan satyn alynıp, 19 manat 40 tengeden satylýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Finçiler ýurtda valyutanyň gara bazardaky bahasy bilen onuň resmi kursunyň arasyny uly tapawudyň emele gelmegi bilen yerli ýaşaýjylaryň alyjylyk ukybynyň pese gaçandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylyň 5-nji iýulda çykaran fermanyny Türkmenistan boýunça iň pes aýlyk zähmet haky 790 manat meşberini kesgitlenipdi. Bu valyutanyň resmi bahasyna görä 225 dollary, gara bazaryň narhyndan 40 töwereg dollary barabar bolýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.